Adam hukuklaryny gorayan türkmen we türk aktivistleri türkmenleriň başyna düşen krizisiň, bozgunlaryň we migrantlaryň başdan geçirýän humanitar krizislerinden iň pajygaly biridigini aýdarlar. Bu arada adam hukuklaryny gorajy guramalaryň wekilleri 20-nji ýylda bütün dünýä bozgunlar gününde İstanbulda geçirilen medeniýet ýygnagynda aýtdylar. Döwleti degişli bolmadyk guramalaryň wekilleri Türkmenistanly bozgunlaryň meselelerini çözmäge çagyrýarlar. Türkmenistanyň halkynyň başdan geçirýän krizisi bozgunlaryň we migrantlaryň iň dramatik humanitar krizisleriniň biridir diýip birnäçe türk we türkmen guramatynyň bilelikdäki beýanatynda aýdylýar. Bu guramalaryň hataryna aklapçylary, jurnalistleri, neşriýatçylary hem telekeçileri birleşdirýän Mazlum der adam hukuklary boýunça Ozgur der halkara bozgun hukuklary bileleşigi, hak hukuk dayançatly adam hukuklaryny goraýjy bileleşik we Türkmen Helsinki fondy gerýär. Ozgur der atly pikir azatlygy we bilim hukuky assotsiasiýasynyň başlygy Ridwan Kaya medeniýet konferensiýasynda eden çykyşynda bütün dünýä bozgunlar gününiň döredilmeginiň maksady bilen bagly meseleleriň ähmiýetiniň hasam artanlygyny belledi. Doğrusu doğdukları yerde yaşayamayan, çaresiz, mazlum insanların bu sene doğulan yerinde yaşap bilmeýän iciz we ezilen adamlary düşünmek we olaryň aladalarını bildirmek üçin döredildi. Muňa zerurlyk hasda ýitilesdi. Diýip Kaya aýtdy. Adam hukuklaryny goraýjy türk aktivisti Türkmenistanyň raýatlarynyň meseleleriniň öz ýurdunda da dünýäde de has köp ünsü talap edýänligini belledi. Soňky ýyllarda bu meselede käbir tagalalar etdik, emma meseleler dowam edýär diýip Kaya aýtdy. Türkmenler Türkiýedäki daşar ýurtlaryň arasynda san taýdan 3-nji orunda durýar. Resmi maglumatlara görä ýurtda 213 000 töweregi türkmen raýaty kanuny esasda ýaşaýar. Gararsyz çeşmelere görä hakyky sanlar birnäçesi ýokary bolup biler. Türkmenleriň köpüsi Türkiýede bir kanun galýar. Türkiýedäki türkmen raýatlarynyň esasy problemalary bu ýurtda bolmagyny kanunlaşdyrmakdaky kynçylyklar bilen baglanşykly. Türkmenistanyň raýatlary Türkiýede bolýan wagtynda türkmen ilçihanasyndan köplenç zerur dokumentler alyp bilmeýärler. Türkmenistana seýahat etmek üçin epesli çykdagy gerek bolýar. Türkmenistandaky agyr işsizlik şertlerinde türkmen migrantlarynyň aglaby köplügi Türkiýede ujypsyz girdeji üçin agyr işlerde işleýär we maşgalalary üçin ýeketäk girdeji çeşmesi bolýar. 2022-nji ýylyň sentýabr aýynda Türkiýanyň türkmenler üçin viza talabyny girizmegi türkmen raýatlarynyň ýagdaýyny hasam agyrlaşdyrdy. Şondan soň türkmen raýatlarynyň Türkiýede kanun esasda galmagy üçin zerur ruhsat almak düzgünleri hasam agyrlaşdy. Medeniýet ýygnagynda adam hukuklaryny goraýan hak hukuk dayanç guramatynyň başlygy Dursultan Taganowa tutuş maşgalalaryň migrasiýa krizisiniň pedasy bolýanlygyny, çağılaryň hem hukuklaryndan mahrum edilýänligini aýtdy. Yurt dışında Türkmenistanlıların pasaportlarının yenilenmemesi ve bundan kaynaklı olarak Türkmenistan vatandaşları sağlıktan doğru düzgün faydalanamıyor. Taganowa Türkmenistanyň raýatlarynyň pasport alyp bilmeýänligi sebäpli müňler çadymyň lukmançylyk kömeginden mahrum bolýanlygyny, keselhanalara baryp bilmeýänligini, çağılaryň bilim almak mümkinçiliginden mahrum bolýanlygyny, köp adamyň bir kanun işlemäge mejbur edilýänligini belledi. Ol ýazyrky wagtda Türkiýede Türkmenistandan 4320 çağanyň bilim almak hukugundan mahrum bolýanlygyny belledi. Taganowa türkmen migrantlarynyň türk hökümetinden haýyş edýänligini we öz sesleriniň eşidilmegini isleýänligini belledi. Türkmenistanlıların sesini duyun. Binlerce anne, binlerce çocuk, binlerce insan kaçak durumda. Ev işlerinde çalışıyorlar. Şeýle medeniýet konferensiýasyna gatnaşan jemgyýetçilik guramalarynyň bilelikdäki ýüzlenmesinde 2020-nji ýylda başlanan pandemiýanyň türkmen raýatlarynyň Türkiýedäki kynçylyklaryny hasam güýçlendirenligini bellediler. Hatabatda bu döwürde isleseler de ýurduna gaýdyp bilmedikler pasportlarynyň möhletini gutarmagy bilen baglanşykly kynçylyklar sebäpli Türkiýede ýaşap bilenoklar ýa-da tutsak bolmak hem deportasiýa edilmek howp astynda ýaşaýarlar diýilip bellenýär. Adam hukuklaryny goraýjylar Türkmenistanyň häkimetleriniň daşary ýurtlardaky raýatlaryň problemalaryna üns bermeýänligini belleýärler. Türkmen Helsinki fondy ozal Türkiýanyň deportasiýa merkezlerinde uzak wagtlap saklanýan türkmen raýatlarynyň elkenç ýagdaýy barada birnäçe habar beripdi we olaryň ykbalyna ünsü çekipdi.